Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şun 7 aprel 2020 yıl. Häli bir ay geçmedi. 4 gün var bir ay olmak için. Ya 5 gün var bir ay olmak için. Şu saylovlar Türkmenistan'da saylovlar geçen. Bilişiniz ya 12 aprelde Türkmenistan'da saylovlar geçti. Bütün dünya ilan edildi. Türkmenistan'ın hükümeti. Yöne biz Türkmen raýatları şol saylovlara gatnaşyp bilmedi. Men Hıdyrov Kakımrat gatnaşyp bilmedim sebäbi Türkmenistanyň ilçihanasyndan Türkmenistanyň konsuly Londondaky Bayram Nepesov maňa aýtdy. Siz gelmäň, biz sizi ilçihanaň nemesine goý bermezdik, territoriýasyna goý bermezdik. Bole men geçtim bu zatlarda. Ýöne men ýaly bir topar adamlar gatnaşyp bilmedi. Maňa mysal Türkiýedakylar göz boyun için bir 20-30 sany adam gatnaşandyr. Ukrainadaky dozokda, sebäbi dozok urşuly dozok bolýar. Şo taýdaky oğullar gatnaşyp bilmediler. Rus Federatsiýasynda gatnaşyp bilmediler köpsi. Ýöne o zatlardan Belarusiýada o zatlarda aýtmasdan başga Türkmenistanyň içinde de gatnaşyp bilmediler. Sebäbi gatnaşmadylar. Sen olaryň habaram ýok. Näme üçin bu zatlar edildi? Hemmäňiz bileňiz sebäbi Berdimuhammedowyň tohumlary Recep bilen bile Türkmenistanda awraýlary ýok. Ýöne olar ýurdy elinde saklap otyrlar. Şu 12 mart 2020 ýyldan öň döwür döwür hasaplanýar. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezident döwür diýip hasaplanýar. Gelin Türkmenistan'da bizi oýlanaşaýly. Şu döwür näle bize aňymyzda galdy. Bir topar biderek proýektler guruldylar. Şu döwürde. Maňa şu Gazastandan demir ýol Irana guruldy. Bir topar pul goýdular şoň içinde. Bir topar pul ogurladylar. O ýol işläne, o ýol net getiren atlar. Sebäbi logistik kompaniýalary seredip otyrsyň, analitik edip. Şu öňkü nämäň üstünden Azerbaýjanyň üstünden gidenini gowy berýärler. Gazastanyň. Sebäbi Türkmenistanyň üstünden geçjek bolsaň, amatly däl. Türkmenistanyň hökümeti bil kaslaýyn edýänmiş o zatlary. Ya näme edip düşüner ýaly däl. Men aýdýan näme üçin bu zatlar edýär? Sebäbi gopamçylygyndan, wysokameriýalaryndan edip otyrlar. Nemäni aldy düşdi Magdanly nemede Kalini zawod gurdy Belaruslar. O taýdan bir näçe milliard pul tölenip guruldy. O taýdan Nepal bilen. Dörwezede gazdan benzin öwrülen zawod guruldy. Ondan böyle on nemesini serede otursan o teknoloji, köne teknoloji on себестоимости o zavod haçın özünü öder diysek bu ýerde 20-30 ýyl gerek şu zavod ödemek üçin. On ödemek üçin pritom aktif satmak gerek şu ýangyş benzinleri. Ýöne bizim Türkmenistan satyp bilen ha. Satasam gelen ha. Täze aeroport guruldy. O taýdan 1 milliard on. Täze aeroport dolu güýjüni işläp bilen. Türkmenistan hap däl. Ondan başga Aziýada geçirildi. Aziýada bir topar Türkmenistanyň büdjetinden pul ogurlandy. Elementarny ofisini kreslany $400-500 diýip satdylar. Özü kommersiýa magazynda $100 ýeten. Şu direksiýasynda iş gozga bermeli da. Direksiýa по строительству diýelim. Gurbangulyň prezident döwründe halk koronavirus, bütün dünyada koronavirus oldu. Bu halka üns vermän, halkyň arkasyny goraman, bu bağlık tutmagy diýer. Siz şu zatlary gördüňiz. Tupan boldy, Lebap vilayatyna, Mara vilayatyna, olaryň ýagdaýynam soramady.
bir topur novat çörek için. Şu döwredip bizim ağımızda kaldı. Türkmenistanlar. Hälem gal. Bu okuyupsuz, tecrübesizlik diýildi de. Gopbamçylyk. Bu yetip bilen bilmedik ýaly şu döwlede kursa gelip şu özüni wara ýaşlykda görmedik zatlaryny edip başlady. Attan yıkıldı. Diskoteka DJ boldy. Bir topor zatly boldy. Indi ilkinci görüşümüze biz o IDS'da bu zatlar 12. Mart'tan soň Serdar Berdimuhamedov geldi. Bu zatlardan ýatdan çykarýasy. Yok adam. Türkmenistanlar. Dünkü halk maslahatynyň geçişini göre siz bir zada ünüs vermediniz. Serdar Berdimuhamedov atasından bir ädimim edip bilmedi. Öňeräk. Şu nemesinden uğrunda ýör. Näme men bu zada getirýän, neme ünüs berýän. Sebäbi Gurbanuly Berdimuhamedowyň döwründe cinayetçiler iş gozganyp cinayetde tutulanlar, paraxorla tutulanıp ekrana çıkarıp şolaryň namusyny, mertebesini deyip çıkıp videosunu aldılar da böyle. A Serdar Berdimuhamedov administrativ ştraf bilen bu skors повышениясы bilen 30 adamlar çıkarıp koyurdu dünkü çıkışında. Bu näme diýen zat? Bu diýen zat Türkmenistanlar size signal. Öň Daşus, Lebap, Mari anarxi nemeler, vilayatlary, Balkan şolaryň mertebesini deyip ýören adamlar indi öz akalyna geldi. Men sizi äskermen diýeni şo. Men sizi äskermen diýeni şo. Şo öňkü kabinet ministriň ýolbaşçylary tasdiklandy. Täze ministrler şu öňkü prokuror. Siz seredip oturma, näme prokuror gaýşaryp çykyş Batyr Ataýew, men kursdaşym. Beni öň batyly däldi o. Biz kursdaş ýoksa. O hap ýörden wagtynda. Şöyle daýaw dowumly çykyş etdi diýin, men heyran kaldım. Seslerim bir atılıp çykýar. Ýöne ünüs verseňiz, Hoca mi, Hoca Nipes mi, ministr внутренних дел, şöyle büküljek yere girecek böyle. Sebäbi bilip otyr. Bildi. Onu wezipesinden aýyrjaklar. Maňa sürpriz boldy. Muhammed Hıdyrov ministr внутренних дел diýip goýdular. Men ağam goýdular kaýdyp men heyran kaldım. Bu näme boldy kaýdyp? Osoň sereditsem atdaş ekanda, familiýadaş atdaş. Ýöne aýdy otyň Türkmenistanlar. Şu öňkü prokuror, şu ýokarky suwdyň başlygy Ussyhanow, Ussynepes özüne wopşe dik durup özüne uwern aýdy otyň. Durdy. Neme adalat ministri kim täz meclisden getirip basa şu tamojne ministrin oturunca çalıştılar. Hem Savmez'in başlığını neme çalıştı. Amanow ayırdılar. Näme diýerler bu zatlar? O şlimazıl diýip men aýdýan da çykýan. Şoň birinji gezek çykyş edende on Höwesliň kinosy bar. Krýosna testi. Şonda ogly mafiýaň başlygyny onda atasynyň hemme nemelerini aýyrdy da Sowetniýe. Bular Türkmenistan bize bar bütün mafiozny döwlet boldy. Hakyky mafiozny döwlet. Seredin häli bir ay bolmady. Eýýam şu administrativny штраф правонарушения üçün 30 adam mı 40 adam bilemem bir topor oçuk. Arka bir Aşgabatda lisi nemesi saçamıyor bir daha ağlaca. Neydi mertebeğiniz sizin? Teke Türkmenler. Urşotaydı ma göwnlük veren Beherden bir oğlan çıktı. Onun ya göwnümden turdu. Действительно. Özüne göwnü yeten yaş oğlan ekanda. Ağlacak oldu. Ine şutaydı Türkmenistanlar. Şutaydı yazdursun Gurban Sakatov, Gurban Nazarov, kim o bizim ombudsmenimiz. Nirde şol?
Sebep yağına Türkmenistan'da yine subutnama adamın namusuna deyip hak hukuklarını bozup otururlar. Sebep hiç kim ruhsat vermese bunları televizyon çıkarmalı değil. Bunları näme bir cinayet işlettiler. Skorsunu ruşayet edemediptir. Yukarı Skors'taki maşinde sürüptür. Yukarı Skors'ta olsa bütün ösen yurtlarda ştraf bilen cerime salıyorlar. Ştraf. Bir topur ştraf salın hiç kim şöyle sürmeye. Yönü bunlar var. Yürüyüte çıkarıp adamın mertebesini değmek. Adamı basılacak o. Adama signal uğradı o Türkmenistanlılar. Biz siz öyle var ya sizi elimizde saklarız. Şimdi Türkmenistanlılar sizi gulçulu akançatilini sonku dövüşünde sizi bara gulçulu piçade deyip basacak oluyorlar. Siz Berdimuhamedov, Recep falan tohumunun gulları deyip Türkmenistan, bütün Türkmenistan. Hakikati seyretsen gul da. Pahta size uğra değil, seyretmen, okun, prosesini ünüsü vermen. Otağa uğratsalar, siz işten et bileniz ha. Aileniz alıp bileniz ha, işten ailenizi. Çağlarınızı uğradık bileniz ha. Hükümet eline çektiler, çağlarınız ölüp yatanda, Ukrayna'da. Neçe student öldüler. Halim çıkarıp bilen adamlar. Şoň üçin studentlar Avropada kalası gelýär. Sen bilip otur Türkmenistan'ın hükümet buları jogapkärçiligini çeken. Indi şu taýda özüňize netije gelin. Şu taýda men öň aýdyp geçdim partizanly diýip. Röşen Glyjybay diýip, "Nirde partizanlaryňyz, kurtizanlary?" Howa gündüz kurtizan, ýöne akşamyna partizan. Gündüz lebbey diýip yılgırıp çıkıyor, akşamına giyicesine çüşü ölen, yangış ölen çıkıyor. Şimdi özünüz oylanışın. Siz şu Serdar Berdimuhamedov'dan bir kovuluğa qaraşıyınız mı? Hali bir ay geçmedi, yam halkın namusunu deyip başladı. Bir ay geçmedi. Sağ olun. İndiki duşumuza çelik.